Ahar vilayatynyň Göktepe etrabynyň çägine ýerleşen Türkmenistanyň Tenagatçylar we Terkeçe birleşmesiniň agdaty bolan Aýaýdyň harit nişanly konditer önümlerini öndürýän kärhananyň hünärmeleriniň gaýratly zähmetler bilen öndürilen ady önümleri özleriniň ýokary hilligi hem tagamlylygy bilen alyjylaryň arasynda ulyssaga eýe bolýar. İnkämeliyen jamlar oturduran bu kärhanada süýçü köke önümleriniň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde öndürilen önümleriň hi derejesiniň has ýokary bolmagy bolsa, alyjylaryň bu önümleri bolan isteklerini hasam artdyrýar. Taslama kuwatlygy 1 günde 300 kilograma barabar bolan mekkejegin taýaçyklary, şeýle-de böwünçi kemde lezzet ady bilen öndürilen önümler halkyň istek bildirýän haritlarynyň arasynda ul orun tutýar. Bu kärhanada geljekde Ira tarapyndan köp istek bildirilen önümleriň ýene-de ençeme täze görnüşlerini öndürmeklik hem gözüňe tutulýar. Bu ýerde öndürilen önümler buýrmalar we istekler esasynda ýurdumyň ähli welaýatlaryna hem-de paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň söwda dukanlaryna uğratylýar. Bir taraplamyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň toýlanjak halkara parahatçylyk we ynançmak ýerine watandaşlarymyzyň toý taşaklarynyň bereketini artdyrmak özlerine asyrly ýörelge edinen bu kärhananyň ruhy bilen işgärleri işlemek üçin döwlet şertler döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.